Salam el hormatly Garaşdan baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow halkara ahalitdeki atçylyk sport toplumunda bolup ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edareleriniň atçylyk toporlarynyň taýýarlyk işleri bilen tanışdy. Hemen bu ýerde geçirilen çapyşyklary tomuş etdi. Gözellik bätleşigine taýýarlanýan bedewler synlady. Ir bilen hormat prezidentimiz Köpetdağ etegindäki gözel künjeklerin birine ýerleşýän halkara ahalitdeki atçylyk sport toplumuna geldi. Mehriban arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça amala aşyrýan özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna sportyň türlü görnüşleri, şol sanyna atçylyk sporty bilen meşgullanmak, at çapşyklaryna, bedewleriň gözellik beýatlaşyklarına gatnaşmaklary üçin äkli ýerü şertler döredilýär. Bu bolsa ansanglykly bedewleriň harby we hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düzümleriniň ýakyn ýardamçylaryna öwülmegini üpçün edýär. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna, harby we hukuk goraýjy edaralaryň atçylyk toporlarynyň ýöňde boljak şany senlere, bayramçyk münasibetde guraljak şäherlere we dawraly harby ýürüşe görýän taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna şahsy düzümlerde alınıp barýan taýýarlyk işlerini kämilleşdirmek, harby gullukçylar üçin ýerü şertleri üpsün etmek bilen baglanyşly meselelere hemme tarap bilen esasy çemilleşmegi tapşyrdy. Ýa-da döwürde harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enzamyň binýadynyň pogtrandyrylmagy, harby gullukçylaryň hüner usatlygynyň ýokarlandyrylmagy hemde şahsy düzümleriň arasynda köpçülikliň beden terbiýe we sport şäherleriniň ýaýlanlandyrylmagy möhüm talap bolup durýar.